Hawa dostlar maşyndan aşak gitýärsiň, köp aşak. Hawa şu wagtda bir video dolaýyn diýdim azrak dostlarymyza. Bir Isweçiň garlaryny görsün dostlarymyz hem. Indi men garam galmaýar. Dostlarymyz bu gün gar taýmana gelipdik. Gar taýmak üçin biraz gar taýýos, garyň ahyry. Şonuň üçin biraz video dolaýyn diýdim bir näçe saniýe dostlarymyzy iberer ýaly. Şu wagt görünýärmi? Aşakdan hem alan ýokaryny hem körpeden aşakdan. Dimleri. Hoş wagt aşakdan ýokarynyň egsine pilimini dolup otyn. Ýokardan şulardan taýka etýärler çykyp. Haw biraz video dolaýyn diýdim ha. Sizlere iberer ýana. Dostlaryma. Hop bolýar onda sag boluň. Hudaý ýaryňyz hemmäňize. Nirde bolsa sag salamat boluň. Menden biraz topa diýsem bolardy sizlere bir gar barada körkezdim diýsem bolar. Bolýar dostlar sag boluň. Hudaý ýaryňyz.